Daşary ýurtdan şi musulman doganyň biri sorag etdir ki ahun aga biri diýe maňa aýtdy diýe ki pire gol bermedik oň piri şeýtan diýip aýtdy diýe. Osam pire gol bermän namaz okasaň ýöne oturyp galan adam pire gol bermekdiň hokmy näme diýip sorapdyrlar. Musulman dogan dykgat ediň özde eger bir hakkany pir hakkany bir şerigat ugurda Sofçylygy ýördüp duran pir owal başdan tapylsa, şoňa gol bermeklik mustahap. Mustahap diýenleri näme? Sogap. Etmese näme? Günäsi ýok. Ymam Rabbani rahmetullahi öz mektubatynda aýdypdyr, şony ki ertir kyýamat güni şerigatdan soraljak, sofçylykdan soraljakka diýipdir ki sen gol berdiňmi ýa bermediňmi diýip. Ondan şu taýdan, eger daş-töweregiňizde sofçylyk bar bolsa, Sopçylygyňda terezisi bar. Sopçylyk gyl ýanak şerigata ters bolmaly däl. Sopçylygyň terezisi şerigat. Bir kebar hakykat we şerigat bilen tarygatyň arasynda gyl ýalak parh ýok musulman doganlarym. O muler aýratyn bir gürrüň bar. Ondan şu taýdan öz il araňyzda Türkmenistanda bolsun, Türkiýede bolsun, Türkmen sähramyzda bolsun haýsy bir ýerde haýsy bir adam men özüne pir diýip barahyň şurada oturan bolsa Men falanyň halyfasy diýip oturan bolsa, şonuň aýtýan gürrüňi bilen bolup beren ýaşaýşyny derňemeli. Diňe aýtýan sözi däl. Şo nagadarlar bolýar, owadan kepleýärler, owadan sözleýärler. Emma etýän amallary şerigata görä däl. Bärde şoar berýärler, Kuran, sünnet, Kuran, sünnet, Kuran, sünnet. Bärde bolsa şoar berýär, Hanefi mezhep, Hanefi mezhep diýip, emma ýaşaýyşlaryny gözläňde Kurana görä däl, sünnete görä däl. Şoparym Hanefi mezhebe görä däl. Ol adamlara ki gol bermeklik-ä dursun, ol adamlaň baryp jelesinde, jeleselerinde, mejlislerinde goşulyşykda oturmaklygyň özi musulman dogan dogry däl. Muny men aýdamak mufti Mehmet Tagy, mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleýh Maariful Kuranda şuň üstünde gürrüň edipdir ki aýa ähli bedgatyň olar ki Kurana görä, sünnete görä, şerigata görä ýaşamaýarlar, öz jübülerinden fetwa görüp biz sofy men pir men palan diýip otyrlar, şolaň jelesesine baryp oturmaklyk jaýyzmy? Dogry däl diýipdir musulman doganlarym. Onuň şu taýdan-a awal şony derňemeli. Kesen şu taýda sofçylyk ýördüp durlar, men palanyň palanyň halyfasy, bilmeýän palan pir diýip aýdylýar. Şo sofçylykda aýa şerigata görälik barmy ýa ýokmy? Äkli halal edip beren bolamasyn? Ýok, mowludhanyny döredip-de millete milliard-milliard harç etdirip beren bolamasyn? Aýy, gyrky, ýüzi, ýyly-da surda şerigatda ýok zatlary, jymgalygy, annalygy janly öldürip bir zat edip, millete şupan milliard-milliard harç etdirip beren bolamasyn? Bu zatlary edipdiren sofçylyk bolsa musulman dogan, o sofçylyklaryň gapysyndan barmak hem dogry däl, o sofçylyklaryň jelesesinde oturyp-da gürrüňlerini diňlemeklik hem dogry däl musulman dogan. Elbetde bir hakkany sofy, hakkany pir, hakkany halyfa tapylsa, ölçedenem bir şerigat boldy, Kuran, sünnet boldy, maňa saňa görä hanefi mezhep boldy. Şu hanefi mezhebiň düzgünine görä sofçylygy bar bolsa, şerigatyň aýtýanyna görä, hä şol adamlara baryp gol bermeklik ki men seň sofyň boljak, seň tälimiň eliniň aşa seň eliň tälimiň aşagynda, seň tälimiň barahym men as şuparyn maňa ýol kökezmekligiň bilen Men Allatagalany ýatlajak, başdaky sopçylygyň oýunda-da sapakla bar, mollaçylykda sapak bar, karyçylykda sapak bar, şoň bilen ahunçylykda sapak bar, şo takassyz okyjynyň sapak bar, her gaýsynyň öz has dersleri bar. Sopçylykda musulman dogan şoparyň bir has bir tertip edip goýupdyrlar, başga gapdaldan almaly dersleri-de bar. Şo tertip bilen dogry sopçylyk ýöredilip duran bolsa, suluk diýilýär oňa, şo dersler bir çyn hakkany piriň eliniň aşagynda gezipdi baram şo suratynda Şondan öwrenme bolsa, baryp şoňa gol bermeklik mustahap, musulman doganym, bu mustahap, sogap zat. Gol bermäniň bilen ýöne şol hakkany pirliň, hakkany ulamanyň jelesesine baryp-da, şolaryň gürrüňlerinden peýdalanmaklykda musulman dogan, munda-da hiç bir aýyp ýok. Elbetde bir zat bar ýöne, şerigat ugurda sofçylykda berilýän tälimleri öwrenmeklik hemme musulmanlara parz. Sopçylykda şon ahlak öwredilýär. Sopçylykda yhlas öwredilýär. Sopçylykda niýet öwredilýär. Sopçylykda şirkden gaçmaklyk öwredilýär. Sopçylykda ryýadan gaçmaklyk öwredilýär. Sopçylykda dünýe mala ýörtmeklikden gaçmaklyk öwredilýär. Sopçylykda ýalançylykdan, gururdan, tekepburdan, magam-mensep, riýasadyň yzynda bolmaklykdan, şo zatlardan gaçmaklyk öwredilýär. Eger o zatlar tälim almaklyk sen adyňa sopy goý ýa goýma, pire gol ber ýa berme fark etmeýär, o zatlary öwrenmeklik her bir musulmana, musulman doganlarym o zatlar farz ýani. Maý wagt sorag.